Ölçeg alamyzda ilki bilen arkadan başlaýas boýumyzy alamyzda. Mundanam däl, mundanam däl gyzlar köpüňiz ýalňyşýaňyz. Şu arkada süňk bara arka süňkümizden alýas. O-da öz her köýnege görä onuň men ökjeli geýýän köwşümi zat diýýäler-ä. Onda bu durşuny alaňyzokda aýagyny ökjesini şeýdip çykda galdyrýaňyz çalaja. Sen-ä geýýäň-ä sen-ä ökjeli ha? Geýýän. Geýýäň galdyr onda. Bir 49. Boý, boldy ýatma. Onda bir 49 şu süňkden başlaýaňyz. Onda indi eginli köýnek bolsa, ýaňky zborkaly bolsa, ýaňkyň egnini şeýdip çekýäňiz. Göni zborkadan bundan buňa alaňyzok egnini. Onda bunýalak tekiz bolsa dikijidip. Ine, şu iki süňki bar egniniň süňki, bu süňkden bu süňki alýaňyz. 38 eder. 37 bolýar, 38 eder. Indi. Indi göwsüni ölçeýär. Şeýdip ilki gysýar, soň üç barmagyny şeýdip salýar. Azajyk şeýle goý. Hmm. Üç barmagyny salýar, şeýdip aýlanmaly. 106 göwsi. Bili iň inçe ýerimiz bolan üçin ilki şeýdip gysýar. Ondan soň münnet üç barmagyny salýas şeýdip aýlaýas. Ilki ylaýyk öz razmerini alýas soň biçemize goşaýýas. 91. Býodra iň uly ýerimiz. Býodrany ölçämizde şeýdip alýas hemme ýerden geçmeli şu. Hem ýokardan hem aşakdan. Ine. 115. Indi şu boýunýakaň gapdalyndan wytyçkamyzy alýas, göwsümiziň ujuny. 29 eder. 29 wytyçkamyzyň gutarýan ýerem göbek ýanymyz bolýar. 52. Ana şeýle ýapdyr azajyk. Indi bil beýiklik býodra beýikligi ölçeýäs. Bil beýikligimizi göwsümiziň aşagyndan dört barma dört barmagymyzy goýup şeýdip çalaja galdyrýas. Üçünji barmagymyzyň aşagyna seredýäs. 41 bil beýiklik. Býodra beýikligimizem edil ýaňky ýerinden egnimizden alýas. Býodramyzyň ýarysy. 61. Indi ýeňimizi ölçeýäs. Ýeň uzynlygymyzy. Munam çalaja ýöneje şeýtýäs. Ine elimizi ýöne şeýdýäs. Munýalak däl. Çalaja şeýdäý. Onam ýöne alyp şeýdip ölçämizok. Ýaňky iki egnimizi ölçedigä, egin süňkümizden, ölçän süňkümizden goşarymyza çenli. Ine. Onam şeýdip alamyzok, şu tirsekden gaýdýas. Şeý diýip. 59 eder. Eliň küçüjek eken. Gysgajyk eken. Ana golumyz. Gol ölçämizde hiç hili barmak zat salamyzok. Şeýdip göni gysyp ölçeýär. Sebäbi soň zborkada zatda-da zapas goşýarsa has ulalyp gitmezligi üçin. Göni gysyp çykga diňe şu iň uly ýeriňizi ölçeýäňiz, şu taýyňyzyň daýaw ýerini. 38. Indi ýeň agzynam goşarjyňy ölçeýän. 17. Düşündiňizmi? Ondan käbir göwüslek aýallar bolýar. Onda ondan köýnek biçýäňiz 10 santimetr zapas goşýaňyzam welin, käwagt şeýle boýun ölçäp, etek deňläp geýdirýäňiz welin, öňi gysga, arkasy uzyn bolup durýar. Şonuň üçin has göwüsleklerde bizde däl, göwsi ulularda öň tarapyndanam boýun ölçeýäňiz şeýdip, elinden. Gadyraý ýeňki aýagyny galdyrdyňyz. Hawa. Bir 54. Bir 49 da bilýäňizmi? Ýaňy arkadan ölçämizde bir 54 görýäňizmi tapawudyny? Ony öň tarapdan hem ölçäýiň boýuny. Bolýa? Ondan ýeň uzynlyk adamyň islegine görä ýeňiniň uzynlygyny ölçemek. Islegine görä, ýöne uzyn ýeň geýýän diýýärem. Ýaňy aýtdym-a. Şujagaşy egin iki eginini ölçeýärsiň, şo süňkden Tirsekden alyp gelýäňiz, ine, şu goşara çenli. Düşündiňizmi? Şu goşara çenli ölçeýäňiz. Boldy. Gol giňlik hökman gerek. Gol giňlik ölçemeseňiz ýatdan çykaryp, ýeň biçip bileňizok. Lekala biçip bilemizok ýeňi. Her adamyň öz razmeri boýunça ýeň biçmeli. Bolmasa ýeňem owadan oturmaýar, egnem owadan oturmaýar. Düşündiňizmi? Boldy.